bir gelip şu Gölsapar diýilýän ya Murat Gurbanowyň adyna diýen zatlar üçin yapıp indi şu grobadat ýok, hiç zat ýok, şo taýyk barıp bilen goşulmalymy? Bir de ýanky maşennik, haramdada doňuz diýip oturan adam innem gelip birleşeliň diýen bolsa, onda siziň özüňizde akly ýok, ýa-da sizi bilmezlige salýaňyz, ýa-da atoýny diýäňiz. Size dünkü güne üstüňizde bok döküp oturan adamlar bugün gelip birleşiň diýen bolsa, aňyrsyna bir belaň sapy ýatyr diýmek, aňyrsyna bir bela bar diýmek. Şu zatlary aklyňyza ýetenokmy? Goşulyň diýen adamlar. O sizi biriktirmek islemýär ona diýen adamlar. Aýta barjy adyňy dagytmak isleýär. Onu bir göre gelýär şu wada çeni. 4-5 ýylyň içinde näçe tapar tegeleg stola çagyrdylar. Görüp gitler. O dünkü ekrandan peýda bolan adam 4-5 aýlykda peýda bolan adam gelip başga bir ýerleriň adyndan çykyş edýär. Men şu taýdaky çykyş edenden hemmesine ýüzlenýän atlaryny tutup oturmaýyn. Şoň efirde näçe adam bolsa şolaryň hemmesine ýüzlenýän. Siz şirin üstüňizde tökmede de bok döken adam bilen birip biljekmi? Oň üçin näil binamys bolmaly? Men şu sorama jogap beriň biriňiz çykynda. Ne derecede siz binamys bolmaly siziň ejeňizde, bajeňizde tökmet atylan bolsa, şol ýazat diýilen bolsa, siz nädip şol adamlarla birikmeli?